Gelinden gözünü ääriniň öýünde düze düşüyor. Ay, maňa bara 30 manatlyga palawyňyzdan alyň. Gapdal näme bara, o tawuk döneriniz bara 20 manatdan. Şondan lavaş edip alaýda. Ağayı klaslaş aynı qowmýagdaýlar. Wi, baçy Sen sen näme işleýän? Awadan da şykydypsyň tuwalamy. Ay, ağa men bara günde bara ýerdenligimi, abedim, akşam diňe şu taýdan ýeňme. Tuwalama baýara çykypsyň oýtjan. Ay, koy, baçy koy. Bular adam edýänçem ömrüm Hani kül bolan. şotur. Bulara barıp bular men adam etdim. Bu derece men getirdim. Ece, tur yumurtka çak gelip tur ýerle Ece. Ay, howdugny. Zorağım me taşlyk geldim Ece. Al gey. Getir. Vay, bulan bolup oturuşunu. Bulara seret, bulara bu kirlilere seret. Qarayım tur yugunma nahar eliyem. Turban yayırmel, tur atkaçına balca. Tur çart dol. Tur. Häzir saňa emleşip, gerek saňa emleýär. Tur. Yür. Vay. Kentir näme ol? Knockout etdi, knockout etdi. Tur bolýar. Yazığa düşme. Häzir senem düşürjek. Ayna, qayny ulan ayna. Erdik gidýän, men maskara edýän da kirli erdi gaňal diýip yür. Ağay suwa düşürme men bağlamı. Ağay suwa düşürme gözlegiye düşürme bağlamı suwa. Dedi bak çarıya. Keçe saçı keçe. Aynan eri. Aynan qayny diýip. Ban ýagyr, gözlegmen wara näme degýänim bolsa, ban ýagyr. Men ýadadym, ýysyňyz alyp barýar. Özüm düşeyim. Sana men düşüreyim, giýerde bir getirem soň bir. Madam. Sağırdygyz mı? Dağan ustamı siz? Hawa. Usta bolsaň, öýüň içine bir göz gezdirýän. Gow edip şykarny remont edýän. Bulam awansyň. Gow remont edenden soň ejem bilen dädeme galan puluňam getirdip berýän. Gaýrat et öýü bir gülýalet. Taşlıysan, yaşıysan. Şu ne şeyler? Şular ýaly arastaja geýinýäňiz. Meni maskara etmeýäňiz. Bom daýdyjan. Bom toqqam. Özüm eşikleňi ýuwup arastalap doňdurup geýdirýän. Öýü hapalamak bolanok, men maskara etmek bolanok. Şular ýaly arastaja geýinýäňiz. Bolýarmy? Bu öýü remont edýänçem, adam edýänçem bar gyzyllarym gidendir men. Bar gyzyllarym gidendir. Öýü hapalamak bolmaýar. Düşündiňizmi? Öýüň içini görýäňiz arastaja. Gülýaly dendir. Ha, şey diýsene. Şo dalaýyň da gyzla. Genece şoat bot diýmem bir 2010-njy ýylyň bäri şurada zaýan hemmet ediň ýollaşyňyzyň kabilýana. Soňuny ýa-arenda gallar ýa bir işleme kyn bolýar dogry düşünüň. Bilýän genje ediň ýollaşyňyz köne waýlardan. Siz islam watyňyz gelýäňiz çaý üçin çöregiň özüňiziň kiýalyk duýaýyň arkaý bolýarmy ence? Ağay, sen Allah'sın ha. Äriň asly baýlardan eken ha. Näçe bilbeýdi wallaýa? Wah, durmuşa çyksaň maňa düşünersiň jora. Gelinen gözünde şeýle de baran ýerine öde adam eden ýaly.